Salam, hormatly ýurtdaşlar. Bugünkü hepden jemine bagyşlanan söhbetdeşligimiz Türkmenistanyň içinde. Geçen hepde de ýüz beren iki tane siýasy waka bilen baglanyşykly boljak. Olum birinjisi ine görersiňiz Watan Satan programmasynyň 25-nji martdaky ýaýlymyny ine Gurbanuly Berdimuhammedow öz adyna daxalan şäherde şol şäheriň häkiminiň maslahatda soňky mektep direktoruna şelle özü oturup şol taýda şol adamlary wezipe berýär. Birinciden onuň bu edip oturan işi kanuна laýykmy? Şu soraga jogap bereli. Men şonu ýok, kanuna laýyk däl diýip mesal edýär. Sebäp Gurbanuly Berdimuhammedow ol halk maslahatynyň başlygy. Özüne şolar ýaly wezipeni aldy. Indi halk maslahatym ol bir kanun çykarjy organ ýa-da şol serenjam berinji organ bolup durdy. Ol ýerini ýetirji hökümet ýa ýerini ýetirji häkimet däl. Häkimetiň üç şahasynyň biri ine ol şol kanun çykarjy emma şahasynyň ýol başçysy bolup durdy. Halk maslahaty. Ol wezipe bellemek, wezipesinden aýyrmak ýa bir şäheriň strukturasyny täzeden düzmek ol hökümetiň prerogatiwasyna ýa hökümetiň hak hukugyna degişli bolup durdy. Diýmek hökümet başlygyny kim bildi? Onuň dogmasy o ala samsyk ine ýanky Serdar Berdimuhammedow degişli. Diýmek şol 25-nji martdaky şol zala ýygnanan hökümet başlyklary bar. Şol täze şähere bellenen ähli ýerden ýören uly kiçi ähli ýol başçylary şol tak ýygnapdyrlar. Şolaň öňünde çykyş etmeli adam Serdar Berdimuhammedow. Konstitusiýa laýyklykdy, kanuna laýyklykdy, häkimet paýlaşygyna laýyklykdy. Ýöne näme üçin? Geçen ýylyň mart aýyndan beri laýyk bir ýyl ýanky Serdar Berdimuhammedow ýa-da Gurbanuly Berdimuhammedow ikisi atalagy hiç ýerde bile oturup çykyş eden ýeri ýok. Eger de şol 25-nji martdaky geçirilen şol wezipe bellenşik dabarasy kanun boýunça bolmaly bolsa, onu şol zalyň içinde Gurbanulyň dogmasy atylmaly, ýani Serdar. Eger Gurbanuly şolar wezipe belleýän bolsa, diýmek onuň ogly zalyň içinde öz ministrleri bilen oturmaly. Ýok, eger ogly belleýän bolsa, onu diýmek Gurbanuly o zalyň içinde mejlisiň başlygy bilen ýanyşyp oturmaly. Ene häkimet deňaglamlygy diýilende ene şolar ýaly terde berjaý edilmeli. O taýda hiç häkimet hem ýok, hökümet hem ýok, parlament hem ýok, halk maslahaty hem ýok. Ataloglyň eden etdiligi bardy. Ene şo ýerde öz ady dakylan şähere öz adyny tutup ene arkada şäherimiz diýe ýa-da arkadaky serdarymyz diýe prezidentimiz diýe böl aýdylýan zatlary ünsürk dinlerlik zatam ýok o taýda ýöne deňeşdirmek üçin dinläýmesek o taýda bir adamyň beýnesi üçin ýa bir düşünjesi üçin peýdalýeka pikir ýokdur ýurtdaşlar. Ýöne şunu siziň dikkatinizi ýetirmek üçin şonu ýaltanman seredýän, ama öz düşünjäni size ýetirýän. Şol wezipe bellenşikde Gurbanuly Berdimuhammedow hiç şo taýda işem ýok, gatanjam ýok bolmalym däl. Eger bolaýsa da aýtdym ýa-ni şu zalyň içinde oturmaly ýa özi ýok eger özi ýemede prezidiumda oturýan bolsa diýmek onu ogly oturmaly. Prezidiumda Gurbanuly zalyň oturmaly ýa ogly taýda oturmaly. Ene şolar ýaýsam bolsa biri ýöne bir atalogul spektakl oýnaýarlarda. Ay oglum otak sen gidäň men bunu diýin zalyň. Ýok kaka sen şunu şo tak gitmen öýümde o yaramak ýa başga işlem bar diýip. Ine atalogul Türkmenistanyň şol ýanky näme bilen geçirýän hökümet maslahatyny Gurbanulyň ýoly goýan endigi ol oturup ekranyň öňünde 5-10 sany hökümet başlygyny telewizorda elini kitap çalyp görleden bolýar. O näme diýär, olar näme gurrunlady? O zatlardan halkymyz behabar. Onun näme diýýäni aýdýany o agzymyň küllap duran adamlaryň agzyny
Sal gurlayanım 2 sandıktır şol yigit bilen şol gyz. Olanyň ady familiýasy belli der. Kim olur? Haýsy ýurdun garajlany? Eger Türkmenistanyň bolsa näme onda o diýtirlen ady familiýasy tutulan. Diýmek olur öz edip oturan jenaýatyny düşünýärler, şonuň üçin öz atlaryny tutulan. Ýa ertesi jogap bermeli. Biz adyny familiýasyny bilmeýän adamyz nerden gözläp tapmaly? Meselem halk şolar bilen soňra ýüzleşip bolsa ýa sutlaşyp bolsa ýyllar boýy edip oturan ýalanlar üçin. Ene olar beýle bolup geçdini, 20-mäsini. Şo taýda da soňra karar kabul edilýär. Ene biz gurrungyny 27-sine dowam etdirer. Saýlawlarymyz bardy. Indi saýlawly mesele gelýär. Indi dün geçen aşam Ýekşenme güni Türkmenistanyň saýlawlaryň günni ýerdene başlamyjy boldy. Akşamym ýapyldy. Saýlaw geçdi diýil. Indi gelin şu saýlawy birazjyk fin bereliň. Ýurtdaşlar. Men şu Türkmenistanyň geçirilýän şundan öň şu 30 ýyllar geçirilen ähli saýlawlary öz garaýşymy, öz pikirimi aýdyp geldim. Saýlawlaryň öň ýanyny, käbir saýlawlarda prezident saýlawy bolsun, isle parlament saýlawy bolsun, halkymyza ýüzlenip geldim. Azatlyk radiosynyň üstünden soňraky ýyllarda ene YouTube kanalynyň üstünden käbirine adamlar gatnaşyň diýdim. Sebäp şu taýda öz garşylyk sesiňizi bermeliňiz, daşary ýurtdan gelen synçylar görsün, bilsin. Soňra seretdik bol ol daşary ýurtdan gelýän synçylaryň diňe şol öňki SSR respublikalarynyň ýanky Orsiýada ýa-da Kremle tabyn bolan adamlardan gelýän ene gözekçiler. Olar çağırdyňam, çağırmadyňam bir o gelen adamlar gatnaşdyk diýenler, soňra gaty gowy dogry ene goramaçylykly geçdi diýe. Ýa-da herse bir diplomat dolar alyp gidýär ýanlar bilen döwünçek ýa serpay hökmünde bolup oturdy. Ondan bu zatlar görüp soňra besetdim halky çağırmagy baryndy. Soňra barmaň diýip aýtdylar. Goý görseler şolaň boş duran. Saýlaw uçaklaryna halkyň barmaýanlygy. Deňeşdirmek üçin kynlar SSR döwründe ýa ýykyljak döwründe ýa ýykyljak döwründe ýa ilkinji saýlawlarda. Ya meniň parlamentde saýlanan ýylymda 90-njy ýyllardy saýlawlar seredip şota halk nädip barýar, näçe halk barýar, hümer bolup barýar. Taňatandan gün ýaşaýjy. Soňraky şu ýylky, şuňky, düňki saýlawlar seretseňiz, saýlaw uçaklary diňe bedeg üçin goýulypdyr. Öňünde 4-5 tane başy. Ene içindaryň içinde de saýlaw komissiýasy bilen şolary gözegçilik edýän ýerli ýol başçyly. Ondan studentler, onun hemmeti de onun mesleğin geýnügülje çağar goýupdyrlar, ilkinji gezek ses berýärdi. Ine esasan, ine şu göz boýawçylyk bilen geçirilen saýlawlar düňkü. Ýöne şu geçen ýyllaryň Gurbanuly häkimet başyna gelip geçen ýyllardaky şu ady saýlaw goşadyrmak üçin ses berilişiklerde halkyň gatnaşan ýeri ýok, köpçülikde. Gatnaşan bolsa, kän gatnaşan bolsa, umumy saýlawçy sanynyň 2%-den aýryk geçenakda. Vizual näýdi, şu telewizionyda görýän zatlarymyzdan çen tutmaýdy. Diýmek, enne düňkü saýlaw barada näme aýdyldy? Şu saparman, şu geçen saýlawy halky hiç zat aýtmadymy? Özüňiz görüp oturýarsyňyz, ekrana çykyp barın şol saýlawy, barmaň, gatnaşmaň, kime ses berin, o zatlar aýdymak. Sebäp o taýda aýdar ýaly halka maslahat berer ýaly iş ýokdy. Ýurtdaşlar. Barın plana ses berin diýsem, kime ses bermeli? An bu kandidatlar. Kim şolar halk tanýar ýa halk şolar teklip etdi. Barın teklip eden kandidatyna ses berer diýer ýaly mende mümkinçiligim ýokdy. Şu özleri goýýar, özlerim saýlaýar. Indi kimi goýdular? İlk başta gelin eman aýdyp geçer. Dün elan edýär 27-nji martda oýlan şu Watan Satan programmasyny seretseňiz görersiňiz. Elan edýär ýurdun içinde diýär. Ünsürim ýerine ýurtdaşlar. Ýurdun içinde 3.500.000 saýlawçy hasaba alındy. 3.400.000 90 näçe tegerekler 3.500.000 diýip aýdýar.
Birincene bir sanlar yalan. Türkmenistan'ın içinde 3 milyon 500 bin sayıluvçu yok. Türkmenistan'ın içinde 3 milyon 500 bin yaşayıcım yok. Bu nereden onun o tayda 3,5 milyon sayıluvçu olsun? 3,5 milyon sayıluvçu demek, yurdun içinde pesinin 5,5-6 milyon adam yaşaya demek. Var mı şonça adam yurdun içinde? Elbette yok. Bar bolsa näme üçin onu geçen ýylky geçiren saýlawlarynyň bir ýanky netijesini eglan edip aýdan aklara. Emma saýlawlaryň däli ilat ýazywynyň başlap. Hani ilat ýazywynyň netijesi? Näçe ilat ýaşaýar, halk ýaşaýar Türkmenistanyň içinde? Ýok, hiç de aýdylmady. Ondan 3,5 milyon ýurdun içinde hasap alynan bolsa saýlawçy hökmünde. Türkiýede de 1,5 milyon, 1 milyon 700 bin saýlawçy ýaşap, ilat diýme Türkmenistan. Saýlawçy sebäp olan hemmesi 18 ýaşdan ýokardaky adamlar. Şularyň hemmesi Ukrainada, Belarusda, Orsiýetde, ýene bir döwletlerde okap ýa-da ýaşap ýören Türkmenistanyň grazdanlarynyň sanyny aýtsak, onun umumy 2 milyon bolýar. Ses berme hukuky. Ya haklı ya hukuklu. Hanç olur? Yeme diye Türkmenistan plansı ilçihanasyny şular ýaly ýanky saýlaw uçastakları döredildi diye. Indi şu taýda da ýenem ýalynna ýurtdaşlar. Eger saýlaw uçastak döredilmeli bolsa, meselem Türkiýe Respublikasyny alsa, o taýda bir saýlaw uçastak ýeterlikmi ilçihana diye 2 şeýan konsulluk bilen. Siz pikir edip görün ha, o taýda ýaşaýan 1,5 milyon saýlawçyny saýlawdan geçirmek üçin o Moskwada Leninin mavzoleyini nowatda duruşy ýaly nowatda 4-den 5-den hatara goýanlar pezinden bir onun kullap gece günü 24 saatlar saýlaw uçastaklary açyk durmar birden olum 10-20 uçastak bolundy. Onça adam geçirmek mümkin näle? Hene geçirdik diýe. Diýmek, ola 3,5 milyon saýlawçy, çağalary hasap alsak 6 milyon ilat bar diýip hasap edilýär-de, olar Türkmenistanyň içinde bütçe tutsak, ýurdun daşyny aklaryny goşýarmy, Türkmenistanyň pesenden 8 milyon ilat ýaşaýar-da şuňku. Şo barmy ýaşatçynmy? Ýurtdaşlar. Eger bar bolsa, han bu munça halk. Näme üçin onu şäherler, owalar boşap galdy? Hanlap dura hiç adam ýok köçelerde. Nire gitti bular? Nire ýitirim bol? Eger şunça adam bar bolsa. Ýok. Diýmek şolaryň hemme aýdýan diýýäni ýalan. Indi diýse 3,5 milyon gatnaşyp diýe ýa ses bermäge gatnaşdyr. Näme saýlaw geçirildi? Näme ses berildi? Kelin şonu da bir adek geçer. İlkinci nowatda Türkmenistanyň parlamentine ýa-ni mejlisine şol 120 deputatlyk oruna saýlaw diýerler-de, bular goşadyrmak üçin şonu geçirdiler. İkinji nowatda welayet, etrap, şäher, ondan ýanky owa yerli maslahatlaryna we geňeşliklere olara da saýlaw geçirildi. Ýene de goşadyrmak üçin. Hemmejin bir günne bir ýerde öňe müňlerçe uçastak açyldy diýe Türkmenistanyň öýüne näçe milyon adam gatnaşdy, onu hiç kim aýdana. Ha bolýa, indi näme bar? Dalaşgärler kim? Yemediye Türkmenistanyň partiýalarynyň, ýa-ni syýasy partiýamy, beýleki partiýamy bilemek. Şolonga hödür eden adamlar hem de yerli ýaşaýjylardan gelen ýa-ni teklip we kandidatlar görkezildi, şolaryň arasynda bäsleşik bar. Bilen ýalan. Kim bilýär? Kim hödür etdi yerli halkyň adynyň ýa yerli halk ýygnanyp bir ýerde şu biziň kandidatymyz şunu bir deputatlygy hödür edýäsi ýa şuny teklip edýäsi çykyş eden ýa göreneşden ýeriniz barmy? Şu soňky 2 aýyň içinde. Ýok. Diýmek bilen ýalan bolup durdy. Näme edilýär? Ene 125 orunluk parlamenta ýa-da mejlise bular her uçastaga 2 adam milýärlerde. Haýsam bolsa 2-den 1 saýlanmaly goýulýar-da. Bir adam bolsa saýlaw däl.
Yani iki adam olsa eyyem vizual görmek için ya dile getirmek için hani iki adamın arasında bahsleşlik bollu, baslaşlık bollu. Yani hayzam olsa bir yerin halk sayladı diýerlerdi. Yani şu taýda özlerine gerek adam oýa beýleki çykyp gidýärdi. O pahyr görgüli ikisem saylanmaga da öz razylygyny bilene hökümetsiz bolarsyňyz diýe oturdy. Şo bilen mesele yapıldy. Indi 125 deputatlyk orna 255 mi 256 adam bellendi diye kandidatlığı hasaba alındı diye. Demek her okrugu iki kandidat 3-4 tane okrugda da 3 adam oyundurlarda rezervdi. Bolluğu tordu. Ol saylaw mı? Ol bäsleşik mi? Yok. Egerde şular ýaly parlamenti saylaw geçirilýän bolsa, bizim saylanyp gördük, bilýär, görýär. Şular ýaly bäsleşigi 3, 4, 5, 6, 7 adam gatnaşan ýerlerinden milliyet kandidatlığı. Ýöne näme üçin Türkmenistanda diňe 2 adam olan hökümetin belleýän, haýsam bolsa bir saýlanmaly. Ýöne ol öňünden belli kimden parlamente geljek. Ýöne göz üçin, göz boýawçylygy üçin, halka arlamak üçin oýnalýan syýasy oýun. Ine ve salam saýlawlary geçdi. Ine şuundan başlap, ine bu hepden birinji gün hormatly halkymyz gutly bolsun täze parlamentlen bolluňyz. Yerli ýanky halk maslahatlan bolluňyz, arçylyklaryny saýladyňyz. Siz özüňiz saýlandyk, siziň ornuňyza saýladyňyz. Bir taýda kimin günäsi dip bar dip aýtmaly bolsa, ýene de öz halkymyzda görýän men şu günäni. Täp halk gatnaşmansan, öz hakyky üçin göreşmänsen, olar etçegini dip berer. Hana etdilerim sowul, toý sowully gidiberin darga berin. Ýene de 5 ýyldan duşşort dip gapynyp ýapdylar. Etçegini atala ogluny nädip dolanyrsa dolanyrlar. Ene gysga çaýsa geçirilen saýlawyň netijeleri şol. Oşadırmak üçin saýlawlar elbetde. Ýene de şol daşary ýurtdan ýetişçilik geldi diye daşary ýurtdan ýany mene şol gıda döwletlerinden şo Putin'i tawin bolup oturan ýanky hem Orsiýanyň hem wekilleri ondan şol Orta Aziýa wekilleri bar. Döwletler. Boldy başga adam ýok. Sinçilik gelirlerin bir 20 adıma yetene seretseňiz düýün şol 20 ýyldyňky başlan 26-syna geçirilen ýema seredin. Bugün 27-de men Çysloň ýanyslyklaryna düýün geçirildi. 26-njy martda başlan ýurtdaşlar. Ine şol 26-syna geçen saýlawlary seretseňiz görersiňiz şo taýda bir zalyň içine birje topok adamlar bar, neger gurban bolşular. Ýerden gutlanmaly, hana gatnaşyň seredin. Biz saýlamda aktyw gözegçilik etmeli ýa-da şo taýda göz görteri ýa-da sözläp durdy. Gara hawa ýene bir gezek ýurtdaşlar bir zady subutnamasyny anyk açyk gurban boly jenaýetkar topary ýa hökümet öýlen görkezip otyr. Türkmenistanyň hökümetem ýok, döwletem ýok, parlamentem ýok, prezidentem ýok. Hiç bir zat ýok, hiç bir döwlet strukturasy işlenmez. Ýene bir gezek özleri subut etdi. Edi bilen biz edýär. Hani kim näme garşylyk görkezip bilýär, biziň edişimiz şu diýip göz görterler halkyň öňünde jenaýet işini edip otyrlar. Şoň üçin biz aýtýan zadymyzyň tasdikname ýene bir gezek olam şol Türkmenistanyň hökümetiň, döwletiň, häkimetiň ýoklugy. Konstitusiýanyň işlemeýänligi. Şu zatlary düzeltmek üçin hakyky üçin göreşmek zerur. Şo bolmasa ine bilen edip oturan işi şol. Ine gysga çaýsa şu zatlardan ibaret, ine galandan wagt görkezip, ýöne bilen mewriti ötdi dip hasap edýän. Näme üçin? Olam mene bilen göwegi Putin bilen ýani Moskwa, Kreml bilen baglanyşly bolarsa, oňa mene oturjak möhleti paýulap gelýär. Bir aýdanmy, ýarym ýyldanmy, bir ýyla ýetmänmi? Olam mene häkimet başyndan gitmeli bolar, gidenden soňra
ene Gaga Suudi tribunaly garaşyp öti, oňa we onuň töweregine we Orsiýada şu himayet edenler var Ukraina garşy uruşda. Olaram bu cinayet jogap karşılığı çekiler. Şu sanny Türkmenistanyna da şu Orsiýada kömegede oturan atalogul var, onuň töweregi var. Bu ýöri togulluklar var. Ählisine jemlenşip gitmeli var Gaga Suudyna. Eger bir ýagdaýda eger halkyň gadabyndan sypyp bilseler, şoňa şeýle ýetir düşüp bilseler, onda geder ýok, bolmasa da jezasyny ýurdun içine çekerler. Ene gysgaça şu urlukça şonu aýdaýyn ene hepden wakasy, iki siýasy waka şundan ibaret. Öz pikirlerini ýazyn şu barada, ene inneki Azat Erkin Türkmenistanyny geçiljek saýlawlar elbetde düýbünden başgaça bor. Şoňa bir hükmani ýagdaýda ine şu günki edilip oturan jenaýaty görüp, şularyň gaýtalanmalygy üçin dogry dürst kanunlar kabul etmeli we dogry dürst saýlaw berja etmeli bor. Edilmeli ýaly. Hana beýleki demokratik döwletlerde näme saýlawlar geçýärmezdi? Şo saýlawlary biz döwletimizde, ýurdumyzda gurnar. Onu etmek näme üçin gerek? Gelecekki nesillerin hatirasyna. Eger adalaty da dikelçek bolsa, döwletde kanun işlemegini gazanjak bolsa, onu biz şu Ýewropa döwletlerine geçilşi ýaly saýlawlar dogry dürst geçirmeli bor. Ene şonu aýdaýyn. Görün, seredin, deňeşdirin, pikirlerin kim sizin ornuňyza hana sizin barmy, sizin diýen halk, sizin saýlanjak deputatlaryňyň ornuny gurban kimler edip oturdy wati. Soňam arz edýän biz olar saýlamdak, biz olary bilemdak diýen. Wah ýurtdaşlar. Siz şular saýlamasaňyz ola hedil edin ýa. Yok biz şunu saýlamdak, biz şunu meclisiňizden, parlamentiňizden, hökümetiňizden biz hasap alamdak, ikrar edemdak diýip ýerde duran halkymyz ýok. Ene olaram şoň üçin 30 ýyllar halkymyzyň depesine şanyp da oturýar. Özlerine gerek kanuny özlerçe çykar diýerler, deputatlar şol ýankylara el galyr diýerler, el ýatyr diýerler. Boldy wesselam. Ene şonu etdirmedlik üçin gelecekde huşyar bolmalyk üçin ne bilem azam bolsa biz üçin misal, biz üçin görürler. Şu zatlar gelecekde hiç açan gaýtalanmaly däldir täze Türkmenistan. Şonu aýdaýyn, şonu dikkatinize ýetireýin ýurtdaşlar.